Aşgabatyň häkimetleri döwlet dukanlarynyň töwereklerine reýtleri geçirip, giýje garaňkyda agaçlaryň aşagynda irkilip, çörek nowatyna garaşýan raýatlara garşy görüşüp başladylar. Bu waka Aşgabatlylaryň giýje süýji uyklaryndan oýanyp, dukanlaryň öňünde çörek nowatyna durýandygy barada Azatlyk radiosynyň çap eden maglumatyndan bir näçe gün soňra gabat geldi. İçeri İşler Ministrliginiň Etrap Polisiýa bölüminiň işgärleri döwlet dukanlarynyň töwereklerine reýt geçirýärler. Olar giýjelerini nowat döllep, dukanyň arka tarapynda oturýan ýa-da agaçlaryň arasynda irkilýän adamlary çagalar gözleýärler. Dip Azatlyň ýagdaýlardan habarly Inamdar çeşmesi 14-nji noýabrda gurrun berdi. Polisiýa işgärleri saklanan raýatlardan pasportyny ýa-da şahsiýetini anyklaýan beýleki resminamalary görkezmegi talap edýärler. Olar bu resminamalary bolmadyk raýatlara bu gedekdiňe duýduruş berip çäklenýändiklerini aýtdylar. Ýöne olar indiki gedek saklananlarynda şahsiýeti anyklaýan resminamalary bolmasa, onda olaryň polisiýa bölümine alınıp gidiljekdigini, resminamalary getirilýänçe wagtlaýyn saklanýan otoglar da saklanjakdygy bilen haýbat atdylar diýip çeşmämiz bellidi. Polisiýa işgärleri bu raýatlara ýurtda açlygyň ýokdugyny tekrarlap, olardan agaçlaryň aşagynda irkilip, çörek nowatyna garaşmadylygy hem talap etdiler. Olar raýatlara bu hereketler bilen olaryň Türkmenistanyň we hökümetiň awraýyny tutuş dünýä döwletleriniň arasynda pese düşürýändigini hem aýtdylar. Polisiýa işgärleri ilaty utanyrjak, gorkuzjak boldy. Ýöne dokun ağaçtan habary ýok diýilişi ýaly ilatyň garyp gatlagyny utandyrmak, gorkuzmak ne derejede dogry bolýar Diýip çeşmämiz sözüni jemledi. Azatlyk bu reýtler barada Aşgabatyň polisiýa müdirliginden kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu waka Aşgabatlylaryň şol sanda çagalaryň giýje garaňkyda agaçlaryň aşagynda irkilip, çörek nowatyna garaşýandygy barada Azatlyň çap eden maglumatyndan bir näçe gün soňra gabat geldi. Geçen hepdäniň ahirinde paýtagtdaky habarçylarymyz çörek satuwy başlanýança ýaşaýjylaryň we 10-12 ýaşly çagalaryň dukanyň töweregindäki agaçlaryň aşagynda irkilip oturandygyny görkezýän video ýazgylary iýerdiler. Redaksiýa howpsuzlyk aladalary sebäpli bu video ýazgylary köpçülige ýetirmekden saklandy. Şonda habarçylarymyz bu çagalaryň we ýaşaýjylaryň saat 7-de satylyp başlanýan çöregi satyn almak üçin daňdan saat 4:30-da dukanyň öňünde nowaty durýandygyny aýtdylar.